Lebap vilayetinin Türkmenabad şäherinde kanun goraýjy edaralaryň işgärleri hususy eýetçilikdäki dukanlara duýdansaz aýlanyp, barlyklary geçirip başladylar. Polisiýa işgärleri telekeçilere bir kanun ýollar bilen getirilen temmäki önümleri satýanlara uly möçörde pul jerimesiniň salynjakdygyny duýdurýarlar. Şeýlede nasatyp durka saklanan raýatlar polisiýa tarapyndan soragy çekilýär. Bu waka Türkmenistanda berk çäklendirilýän temmäki önümleriniň ornuny tutýan serişdeleriň satygyna we olaryň ulanjylaryna garşy çärelerin güýçlendirilmeginiň ideýanyna gabat geldi. Polisiýa telekeçilere diňe Türkmenistanda satmaga ruhsat berilen ýagny çilimiň gutusynyň daşynda Türkmenistan belgisi goýulan çilimleriň satylmagyna ruhsat berilýändigini aýdýar. Olar bu çilimleriň döwlet dukanlaryna paýlanýandygyny belläp, diňe şol çilimleri satmaga ruhsatyň bardygyny hem aýdýarlar. Olar bu çilimlerde temmäki önümleriň mukdarynyň azdygyny we onuň güýjüniň pesdigini hem belleýärler diýip Azatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysy 12-nji iýunda aýtdy. Türkmen häkimetleri 2016-njy ýylyň martyndan başlap ýurtda temmäki önümleriniň sowdasyny ýiti çäklendirip, bu babatda ähli ýytýarlyklary ýurduň sowda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrligine berdi. Muňa garamazdan hususy sowda nokatlarynda çilimiň sowdasy gizlin görnüşde dowam etdi. Döwlet dukanlarynda bolsa çilimiň satygy käte çäkli möçörde ýola goýulyp, adam başyna diňe bir ýa-da 2 gutu çilim satyldy. Mundan başga da şuňlar Türkmenabadyň kanun goraýjy edaralarynyň işgärleri nas satýan adamlary hem ýydarlap, nas satýan sowdagärleri anyklamagy çalyşýarlar. Olar köçelerde nas satyp durka saklanan raýatlary soragy çekip, olardan nasy haýsy dukandan ýa-da kimden satyn alandygyny soraýarlar. Nasatyn adam nasy nireden satyn alandygyny görkezmese onda polisiýa oňa 15 gije gündi tutsak ediljekdigini duýdurýar. Nasatyn adam dukany görkezmäge mejbur bolýar. Dukan eýesine nas satan üçin uly mukdarda jerime salynýar. Polisiýa ikinji gezek saklanan hususy dukan eýelerine garşy jinaýat işiniň gozgaljakdygyny hem duýdurýar. Diýip habarçy belledi. Türkmenistanda nasy saklamak, öndürmek we ulanmak gadagyndyr. Ýurduň administrativ hukuk bozulmalary hakyndaky kodeksiniň 80-nji maddasynda nasyň satmak maksady bilen uly bolmadyk möçörde taýýarlanylmagy, edinilmegi, saklanylmagy, daşalmagy ýa-da iýerilmegi we satylmagy binýatlyk mukdaryň 5-sinden 20-sine çenli möçörde jerime salynmagyna eltýär diýilýär. Muňa garamazdan häkimetleriň mundan ozalky ýyllarda nasa garşy gören çäreleriniň germi häzirki ýaly giň gerimde bolmandy. Türkmenabadda lumoy çilim satýan dukanlaryň ikisi hereket edýärdi. Gözekçiligiň güýçlenmegi netijesinde bu dukanlaryň ikisi hem mundan 10 gün ozal ýapyldy. Bu dukanlarda çilimiň her gutusynyň bahasy hususy dukanlara garanda 10-15 manat arzanrakdy. Diýip habarçymyz belledi. Häkimetleriň Sewitde çilimiň we nasyň sowdasyna gözegçiligi güýçlendirmegi Türkmenistanyň döwlet eýetçiligindäki telewiziýasynda sosial torlarda suw çilimli, ýagny kalyanly suratlaryny paýlaşan adamlaryň öz-özlerini ýazarýan towaly çykyşlarynyň görkezilmeginiň ideýanyna gabat geldi. Watan habarlar gepleşiginiň 7-nji iýunda giýişlik berilen reportajynda ýüzüni ýere sallap duran onlarça adam görkezildi. Munyň bilen bagly takyklaşdyrylmadan hukuk bozulmalaryny eden raýatlara milli kanunçylyga laýyklykda degişli çäreler görüljekdigi hem ma'lum edildi. Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň geçen çarşamba günü geçirilen mejlisinde serhedin gözegçilik geçiriş nokatlarynda guralan çäreleriň netijesi boýunça bir kanun ýolları bilen getirilen önümleriň ele salynandygy hem aýdyldy. Şeýlede mejlisde prezident Serdar Berdimuhammedow wezipe borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmän, işde goýberen kemçilikleri üçin diýen adaty umumy kethitleme bilen döwlet gümrük gullugynyň başlygy Maksat Hudaýkuliýew hem bir käýinç ýylan etdi. Adatlyk bu wakadan öň Aşgabatda we Marda sosial ulamlarda, hususanda Instagramda kalyanly suratlary paýlaşylan ýaşlaryň polisiýa tarapyndan köpçülikliň soragy çekilýändigini habar berdi. Türkmenistan 2025-nji ýyla çenli ýurdu temmäkiden azat etmek ugrunda taýla edýändigini aýdýar.